Assalamu alaikum mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, aýdym sadyň hormatly muşsaklary. Güllüýän gül açýan güneşi diýarymyzda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe gahryman arkadagly ýurdumyzda Türkmenistan paragatçylygyň we anaşmaň watanat ýylymyz dowam edýär. Şany garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toýuna barýan günlerimizde biziň her biriňizde berk jan saglygyny, öz joklaryňyzyň abadan bolmagyny, tutýan tutumly işleriňiziň elmydamy üstünlükleri, rowançlyklary we senmeň tüýsürüňizden arzu edýär. Elbette Türkmen aýdym sahasyny otun ösürmekde. Ägir tuly işler amala aşyrýan Halipa şägirtlik mektebini giýingerme eden medeniýet halkyň kalbydyr diýen gahryman arkadamyzy tüý sürekden alkyşlanmada aýdýar. Gahryman arkadamyzyň jany sag, ömür uzak tutýan tutumly işleri elmydamy rowaj alsyn. Atalamyzyň arzu umytlarynyň bina bolan garaşsyz hemişelik baky tarap Türkmenistan döwletimizde hemişe toýly günler, bayramly günler ýar bolsun. Mehriban ileşler, hormatly muşaçylar, ine şeýle ýaxşy arzuwlar bilen Türkmen Owady Teleýilim tarapyndan taýýarlanyp ýaýylma berilýän Owady sahnat gepleşigimiziň bugünkü sanyna tomoş etmäge çagyrýar. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, Owady sahnat gepleşigimiziň bugünkü sanyna gatnaşýan Aýdym şeýitlerimiz bilen sizi tanış edýär. Gepleşigimiziň bugünkü sanyna gatnaşýan Aýdym şeýitlerimiz Batyr Şalarow hemde Türkiş Bäşim özüniň sadyny eýtleri bilen gepleşigimiziň bugünkü sanyna myhmançylykda. Batyr Türkiş gepleşigimiziň bugünkü sanyny hoş gördük. Gahryman arkadagly ýurdumyzda döwrüň owadyny owad goşup toýlarda, bayramlarda aýdymlar sadary ýerine ýetirýän aýdym sa söýjülerimizi ruhy lezzet paýlaýan gepleşigimiziň dowamynda da biz size üstünlikler arzu edýäs. Ilki bilen gepleşigimiziň başynda aýdymçy kalbyndan çykýan owadlar dowlaňyzy ileşemde ýetiräýin. Sağ ol Muhammed Dorar, gepleşiňe çağıran üçin her gepleşiňe bir näçe aýdymlar ýerine ýetirer. Biz ýaşlara şeýle mümkinçilikleri öredip berýän mehriban arkadamyzyň jan sag başydyk tutýan tutumly işleri elmydam arawat bolsun. Köp sag bolun Türkiş, arzuwlar hasyl bolsun. Batyr, söz sizden. Sağ ol Muhammed Dorar, biz ýaşlara şular ýalyk ululu mümkinçilikleri öredip berýän mehriban gahryman arkadamyzyň jan sag başydyk il ýurt bähbil tutýan tutumly işleri elmydam arawat bolsun. Häzir gepleşiň dowamyny gowdan gowaýdymlary başardığımızdan ýerine ýetip berer. Köp sag bolun Batyr, Türkiş, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Gepleşiň dowamynda da aýdym sa söýjülerimizde siziň ýerine ýetirmeňizde bir näçe aýdymlar ýetirer. Gepleşiňiň dowamynda biz size ýene bir üstünlikler arzuwlaýas, çünki dörüjlük toparmadan taýýarlan şertleri we sowallary we şertler, sowallar biz size ýetirer. Indi Türkiş Batyr gepleşigimiziň onu birinji şertini başlaýaly. Başlaýaly. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, Owady sahnat gepleşigimiziň birinji şertine başlaýas. Gepleşigimiziň birinji şerti kalba singen aýdymlar diýip atlanyrlar. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, gepleşigimiziň birinji şertine başlaýas. Indi Batyr Türkiş gepleşigimiziň şu birinji şertinde kalba singen aýdymlardan heriňiz 3 aýdymy hödürlemeli. Ol 3 aýdymy biz garyp goşup jem 6 aýdym gepleşigimiziň 05 54 gysa belgisini SMS ýollan ileşmede hödürler. Jaňa çek ileşimiz siziň hödürlän aýdymlaryňyzdan haýsy aýdym saýlasa, olam haýsyňyzyň hödürlän aýdymy bolsa, şolam gepleşigimiziň birinji şertinde şol aýdymy ýerine ýetirip berer. Şertimi düşnükli. Onda Türkiş birinji siz haýsy aýdym taýlaýan? Birinji Maýa gyz. Maýa gyz diýen aýdym. Batyr sizinki? Ýar eýler. Ýar eýler. Türkiş sizinki? İkinji aýdym Gyz seniň. Gyz seniň. Batyr sizinki? Geýme garany. Geýme garany. Türkiş sizinki? Şemşat. Şemşat. Batyr? Çykdy muller. Çykdy muller. Karar olum. Karar olum. Ene mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, aýdym şeýitlemeden hödürlän aýdymlar şulardan ibarat. Indi gepleşigimiziň 05 54 gysa belgisine SMS ýollan ileşmede jaň edýäs. Han göreliň jaňa çek ileşimiz aýdym şeýitlemeden hödürlän aýdymlaryndan haýsy aýdym taýlarka. Alo. Alo, salam. Salam. Biz Türkmen Owady Teleýiliminiň Owady sahnat gepleşiginden jaň edýäs. Mümkin bolsa özüňiz bilen tanış etseňiz. Menen Şawat şäheriniň ýaşaýdyşy Merjen Öwürgeliýewa. Merjen, biziň Owady sahnat gepleşigimiziň bugünkü sanyny 2 sanyp aýdym şeýitlemede gatnaşýar. Olaryň biri Batyr Şalarow, biri Türkiş Bäşim. Indi aýdym şeýitlemez kalba singen aýdymlardan herti 3 aýdym taýlady. Umumy jem 6 aýdym. Şol 6 aýdymy häzir biz size hödürleýäs. Şolaryň içinden siz bir aýdym saýlamaly. Eger siziň saýlan aýdymyňyzy haýsy aýdym şeýmeden hödürlän aýdym bolsa,
Ola mäzir gepleşimiň baryn şertinde şol aýdymy ýerine ýetirip berer. Böyle. Aýdymlaryň atlary bilen tanış edýäs, aýdymlaryň üstünden. Birinji maýa gyz, ikinji ýar eýler. Üçüncü gyseniň, dördüncü çykdym güller, beşinji şemşat, altıncı giyme garany. Indi şolaryň aýsyny dinlemek isleýän. Men birinji aýdym dinlemek isleýän. Maýa gyzyn aýdym saýlaýaňyz. Hawa. Maýa gyzyn aýdymym, aýdym şeýdimiz Türkiş bäşimi pödürledi. Onu Türkiş şäder sadan ýeteriň sadanarlyk etmegini joşuny wada şol aýdymy siziň üçin ýerine ýetirip berer. Gepleşmede gatnaşanyň üçin köp sag bolsun aýdýas. Işiňizde deýil mudam üstünlikler ardy edýäs. Gepleşiklerimiziň innik sanlaryna gatnaşyp durun. Sağ olun sizde. Enep görüşmede ýa Türkiş siziň hödürlän maýa gyzyn aýdymy saýlady. Onu näme şol aýdymam ýerine ýetirip berin. Aýdym saz öýjülerimiz dinlesinler, diýinje alsynlar. Batyr bilen bizem dinläli. Haşittin. Kudrettin dürenir, yürüyüşüne hayranır. Ömrümün bağ şehri, sen olmasan meyranır. Bu fani kime feci, kime acı devranır. Sen olmasan neylerin, bu devranı mayağı. Sen olmasan neylerin, bu devranı mayağı. Akıllanır an bolup, kana ağzın açarlar. Özünün gözüller seni görüp kaçarlar. Aşık bülbüller seni izleyen seyinla uçarlar. Çünkü ayatmak şetin bu duyguyu mayağı. Çünkü ayatmak şetin bu duyguyu mayağı. Bir sonsa yaşlın olur yerim gül garip. Dinimini dilcerme aşk cebrinin azari. Nümbevini ağladım sen deyip şeker garip. Varlar ağlar men bilbil sen aşkında mayığıyım. Eylül'ü ağladım sen deyip şeker garip. Varlar ağlar men bilbil sen aşkında mayağı. Varlar ağlar men bilbil sen aşkında mayağı. Sen aşkında mayağı, bu devranı mayağı. Mehriban ýylyşlar, hormatly tomuşaçylar, owal sahnat gepleşigimiz dowam edýär. Görüşmede ýalyp, gepleşigimiziň baryn şertinde, lekin aýdym şeýle Türkiş bäşimiň ýerine ýetirmeginde maýa gyzyn aýdym dinlediňiz. Türkiş köp sag bolsun aýdýas, owadyňyz hazam belentden ýanglanan arzuwlaýas. Indi Türkiş batyr gepleşigimiziň ikinji şertine başlaýas. Gepleşigimiziň hem ikinji şerti elbetde ýylyşymyzyň hem has bir gowy görýän şertleriniň biri seniň uşuň diýip atlanýar. Batyr Türkiş gepleşigimiziň bu ikinji şertinde, seniň uşuň şertimizde tomuş edýän bolsaňyz, häzir biziň ses režissýorymyz Halypalaň dörejini degişi aýdymlar eşitirer. Aýdymlar ýanglanar, ýanglanýan aýdymlary ünsü dinläp,
haýsy halipaň sesidiňi tanamaly. Eger almak isteseňiz bolup biläjek 4 san jogaplarymyz bar. Her ýene-de aýratynykda bir aýdym eşitdireriz. Eger meselem Batyra birinji aýdym eşitdirsek, Batyr näde dogry jogap berse, sowal tirkişde geçýär. Şoň üçin eger bilseňiz hem jogabyňyzy özüňizde saklamaňyzy haýyş edýäs. Onu seniň uşun sakypamyzyň birinji aýdymy Batyr siziň üçin ýanglanýar. Aýdym siziň diýär. Şirmay darakından ülpümü bölüp feryat Şirmay darakından Şirmay darakından ülpümü bölüp feryat Şirmay darakından Şirmay darakından ülpümü bölüp feryat Şirmay darakından Aýdym da Pragyndan. Jogap barmy ýa jogap bar? Jogaplarını alaylar. Onu jogaplar bilen Batyr tanış edýäs. Jogaplaryny üstüdiňlen. Bir de tomoşa edýän tomoşaçylar şu wagt şu aýdym ýanglanandan wagt bunu plany halypa ýerine ýetirýär diýip öz jogaplaryny berip oturandyr. Ýöne mehriban tomoşaçylar Batyr Şalarowyň berjek jogaby biz üçin gydykly. Häzir Batyry jogaplar bilen tanış edýäs. Birinji jogap Ataway Şargulyw. Ikinji Şahmehmet Bäşimow. Üçüncü Aman Kadyrow. Dördüncü Berdimurat Berdiýew. Şahmehmet Bäş. İkinci jogap saýlaýaňyz. Şu jogapda galýaňyzmy ýa pikiriňizi ýetmek isleýäňmi? Yok abi. Galýaňym. Onu jogap kabul edýäs, mehriban tomoşaçylar. Ýanky ýanglanan aýdym ýerine ýetirýän halipa Şahmehmet Bäşimow diýip Batyr jogap berýär. Jogap näde dogry? Del jogap dogry. Şahmehmet Bäşimow. Berekellap Batyr seniň uşun sakypamynyň birinji aýdymyny Batyr bilmegi başardy. Inni seniň uşun sakypamynyň ikinji aýdymy tirkiş sediň üçin ýanglanýar. Aýdymyň üstüdiňlen bilseňiz gönlüňiz jogap berip bilýäňiz. Eger jogaplar aljak diýseňiz hem jogaplarym bar. Onu aýdym gitdi, üstüdiňle. Men kırlaşardım yar bile Yüreğimde yar hıyali bar bir kıyz bile Gelip beni ayrı saldılı zor bile Bağışlı yarım, bağışlı beni Bağışlı yarım, bağışlı beni Kömül hoştur yada kalıp men gezmende Geceleri düşegir men aşkımda Aýdymga da bağışlaýarym. Jogaplar alýasmy ýa jogap bar? Türkmenistanyň halk artisti Ak Muhammed Saparow. Jogaplar almasydan tirkiş jogap berýär. Şu pikiriňizde galýaňyzmy? Hawa. Jogap kabul edýäs, mehriban tomoşaçylar. Türkmenistanyň halk artisti Ak Muhammed Saparow diýip tirkiş Bäşimow jogap berýär. Jogap näde dogry? Del tirkiş jogap dogry. Berekella, elbetde jogap dogry. Türkmenistanyň halk artisti Ak Muhammed Saparow ýöne ýerekip ýerine ýetiren aýdymlaryndan, ýazgılaryndan. Indi seniň uşun sakypamyzyň ahyrky aýdymy halypalaryň birine biz jaň edýäs. Ýazgy başlamadan öňürteýän biz halypalaryň birine jaň edip aýdyp goýduk. Häzir halypa telefon arkaly bir de bir aýdym ýerine ýetirip berýär. Ýerine ýetirýän aýdymynyň sesinden halypany tanamaly. Eger her ýerde şu wagt bir tukpa haýsyňyz bilseňiz jogap berip bilýäňiz. Jogaplar aljak diýseňiz munna da bolup biläjek jogaplar bar. Onu taýin bolsaňyz halypa jaň edýäs, mehriban tomoşaçylar. An görüliň jaň etjek halypamyzy gepleşmede gatnaşýan aýdym şeýitlerimiz sesinden tanarlarmy kan? Alo. Alo. Halypa salamu alaykum. Wa alaykumussalam. Biz Türkmen Owady teleýanynyň owaly sahna gepleşiginden jaň edýäs halypa. Gepleşigimiziň bugunky sanyna iki zan aýdym şeýitlerimiz gatnaşýar. Olaryň bir Batyr Şalarow, birim Tirkiş Bäşimow. Indi halypa mümkin bolsa meşhur aýdymlardan bir ýerine ýetirip berseňiz, ondan soňra gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçylarymyz siziň kimliňizi ýerine ýetirýän aýdymyzdan, sesiňizden tanamaga çalışarlar. Bolýar. Adamyň dokury bilu bolanma doyma yok ýene de onunji gerek. Emma onunji dokura taýdap inson kuýdemeçenle kuýsa ýer ýürek. Yaşdan arasın garlar gerek. Köp sağ olsun aýdýas halypa, ulgamda garaşmaňyzy haýyş edýäs.
Indi aýdym şeýitten biziň berjek jogaplary bilen häzir mehriban tomoşaçylar hemmämiz tanyş bolýas. Türkiş Batyr jogap barmy, jogaplar alýasmy? Alayım. Alias, onu jogaplar bilen tanış edýäs, jogaplar ünsü dinleň. Birinji jogap Toýgul Jepbarow, ikinji Sehet Mehmet Recepbaýew, üçüncü Daňa Torgurbanow, dördüncü Kakygely Şaryp. Hakel Sarif. Kakygely Şaryp. Türkçe Kakıl çary. sizem Batyr bilen laşýaňyz, şu jogapda galýaňyz. Mehriban ýyleşir, hormatly tomoşaçylar, gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçylarymyz, ýanky aýdym ýerine ýetiren Halipa Kakygely Şaryp diýip jogap berýär. Jogap dogry, berekelde, elbetde jogap dogry. Mehriban tomoşaçylar, dogrudan Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň hormatly İlyas Ulfi Kakygely Şaryp. Kakygely agap, gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Ýerine ýetiren aýdymyzdan, sesiňizden, gepleşigimizde gatnaşan aýdymçylar sizi tanamagy başardylar. Aýdym şeýitden bir eşe gardy bulaňyz bolsa, Kakygely aga söz sizden başlaýar. Sağ olun. Balkıyar bölümümüzde hormatlı arkadaşlarımın kararları bilen bizim ayrımsalsın otumu gün-günden halen bilende veriyor. Biz Floryalı hormatlı arkadaşlarımın bağrını diysem oğunayak, buysam ya şu 2 tane yaş şividinde de gelecekte de üstünlükler dile veriyen seyahat ayrımcılık üstünler işlep halkımıza hırmet etmeni arzu ediyen. Hormatlı arkadaşlarımız diysem oğunayak, buysam ya bizi Florya'da dereceye getirmek için hormatlı arkadaşlarımızın canına olsun tutkan tutun işleri vazarsın. Köp sağ olsun aýdýar. Kakygely agap, eden ardy bulaňyz hasyl bolsun. Alyp barýan Halipa şähertlik ýoluňyzda da biz size ulus ardy edýäs. Sunuň ota sarpaly, gahrman arkadagly ýurdumyzda elmedama owazyňyz toý bayramlarda ýaňlanyp dursun, dörejlik üstünlüklerim biz size tüýsürekden ardy bolýas. Janyň sag bolsun. Sağ olun. Köp sag olun. Enep mehriban ýyleşir, hormatly tomoşaçylar, jaňadan Halipamyzdan sesinden aýdym şeýitden biziň ikisem tanamagy başardylar. Ýönep birinji bolup Batyr Şalaryp jogap berdi, ýöne Türkçem dogry jogap berdi. Enep bu şertimiz boýunça, utuk sany boýunça Batyr Şalaryp öňde barýar. Indi gepleşigimiz Batyr siziň ýerine ýetirjek aýdymyňyz bilen dowam edäýli. Başlaýan. Söktüm güller firan edeyim, söktüm güller firan edeyim, görmeyin bir karar oldayım. Mecnun'umu feryat edeyim, ilen ile farar oldayım. Mecnun'umu feryat edeyim, ilen ile farar oldayım. Sattım güller hüvet edeyim, gıylar bilen aymeni dedim. Mavinin daşını edeyim, önedir de dostar olayım. Mavinin daşını edeyim, önedir de dostar olayım. Sıkılmaz kanat tuttum mu? Ah yarim, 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 dostum ve padar ettim. Bir garip unuttum mu? İlen ile farar oldayım. Bir garip unuttum
Doğan yar faruk edip Güllüm güllüm forar oldum Sakın yarımı yılayıp ah yarıma Yanı tutamaz bedeni Büyük dağlarımı eğip İlen ile forar Büyük dağlarımı eğip Dağdan taştan forar Güllüm güllüm forar oldum İlen ile forar oldum İlen ile forar oldum Dağdan taştan Büyük ölene dostar oldum Akıl bulsun yaşlara kimdim bul İnsan ol, han ol, can ol kimdim bul Akma nadan biline yarim Hakazıklar ne diyarın cemalini cemalini Bir zillim izevni Bağırıyım Bağırıyım Bulsun kırmaydırdım birine Sırdas bulsun kırmaydırdım birine Kirivin yatabilme Urkulu yerde yerde Mızırda yaramaz derdi gildir de Namar zangar sefil vadi Arayın Arayın
sözünden galyp mindirdi. Ümlüm aram tapmadı bir pılhan yerde. Malı köp deyip kis varmağın namade namada. Zonlar hirsin fakir boldu. Baylir, baylir. İmadım ulil könüm gülüm. Molla gerkedil könüm gülüm. İnsan avul han avul zan avul gel gülüm. Yazını tariflap yaman düdülü. Aklım olsa merkede adıley, adıley. Kötülüğünü, halk içinde fareylir, fareylir. Aklım olsa merkede adı zıfırlı adıyla kötülüğünü iken sözünü halk için hareylir, hareylir. Mehriban ýylyşy hormatly muşuşlar, görüşme diýip Türkmen wasiýly ilmini owal sahnat gepleşigimiz dowam edýär. Gepleşigimiziň bu şertinde de Batyr Şalaryň ýerine ýetiren aýdymy dinlediňiz. Batyr köp sawalyny aýdýar, size de dörüjlük üstünliklerini tüýsürekden arzuwlaýas. Indi Batyr Türkiş gepleşigimizi 3-nji şertimiz arkaly dowam edýäs. Gepleşigimiziň 3-nji şerti owaly sowallar diýip atlandyrylýar. Owaly sowarlar şertimizde Batyr Türkiş halipalyň dürüjüni değişdirip bir näçe aýdymlar bar. Şol aýdymlaryň sözüni ýazan ýazgy şahyrlarymyz bar, sadyny ýazan biziň belli kompozitorlarymyz bar. Biz iki gur boýunça sowal taýýarladyk. Her ýyňyz bir program taýlap bilýäňiz, kiňiz bir program taýlap bilýäňiz, ol öz isleňiz haýsy bolsa bir gur taýlamaly ýa şahyrlar ýa kompozitorlar. Haýsy gur taýlasaňyz şol gur boýunça da biz size sowal bereriz. Türkiş haýsy gur taýlaýas? Kompozitor. Kompozitorlar onu saylayanız bolýar. Batyr siz haýsy ur saylayanız? Şahyrlar. Şahyrlar onu saylayanız bolýar. Şahyrlar ugur boýunça da kompozitorlar ugur boýunça da onu biz size häzir sowal bereriz. Kompozitorlar ugur boýunça birinji owaly sowalymyz Türkiş size degişli. Aýdymyň ady Owa gyýlary. Ol aýdma bilýäňiz. Elbetde toy bayramlarda ýerine ýetirip berýän aýdymlaryň biri. Indi şul aýdymyň sadyny ýazan kompozitor kim? Almak isteseňiz jogaplar bar, bilseňiz gönlüňiz jogap berip bilýäňiz. Jogaplarını alayım. Onu jogaplar bilen tanış edýäs. Birinji jogap Ata Esadow, ikinji Recep Kutluýew, üçüncü Çar Nurymov, dördüncü Atta Şaryýew.
Ata Esadov, Recep Kutluyev, Çağrı Nurimov, Atta Çağrıyev. Haysa kompozitoryň sadyna döredilen aýdym oba gyýdlary. Ata Esadov. Ata Esadov. Barynjy jogap saýlaýaňyz. Şu jogapda galýasmy? O gany. Ya üýtgetmek isleýäňiz meň soňky mümkinçiligiňiz. Eger mundan artyk üýtgetmäge mümkinçilik berilen ok, üýtgetmek isleýän bolsaňyz üýtgetmäge mümkinçilik bar, ýok şu jogapda galýas diýseňiz jogap kabul edýär. Ben şonu galaýan. Şu jogapda galýar. Bolýa, mehriban ýyleşik hormatly tomoshaçylar, oba gyýdlar diýen aýdymyň sadyny ýazan kompozitor Ata Esadov diýip türküş jogap berýär. Jogap näme dogry? Türküş gyýlansak jogap näme dogry? Sowal Batyr side geçdi. Oba gyýdlar diýen aýdymyň sözüni ýazan şahyr kim? Muhammed Araz jogaplarını alayım. Jogaplar bilen tanışýarlygyňyz bolýar. Birinji jogap Çary Egen Nurdiýew. Ikinji Magtumul Mushiyev. Üçüncü Gurbanazar Ediýew. Dördüncü Berdinazar Hudaýnazarow. Dörtsen jogap Çary Egen Nurdiýew, Magtumul Mushiyev, Gurbanazar Ediýew, Berdinazar Hudaýnazarow. Magtumulumuz. Magtumul Mushiyev diýip jogap berýäňiz. Ikinji jogap saýlaýas. Şu jogapda galýasmy ýa-da üýtgetme pikiriňiz barmy? Ýok, aýlym. Galýaňmy? Bolýar. Mehriban ýyleşik hormatly tomoshaçylar, oba gyýdlar diýen aýdymyň sözüni ýazan şahyr Magtumul Mushiyew diýip Batyr Şahlaryw jogap berýär. Jogap Batyr näme dogry diýsek ýalňyş bolar. Jogap dogry. Berekelde elbetde jogap dogry. Dogrudan da aýdymyň sözüni ýazan şahyr Magtumul Mushiyew ýanky Kakygelli halipaň ýerine ýetiren garlylar gerek diýen aýdymyň sözüni ýazan şahyr Magtumul Mushiyew. Magtumul Mushiyewiň sözlerine döredilen bir näçe meşhur aýdymlary bar. Elbetde olaryň içinde oba gyýdlar diýen aýdymam bar. Indi ikinji owady sowalymyz Batyr size degişli. İkinji owady sowalymyz şeýle. Aýdymyň ady Älim Goşor. Bu aýdyma bilýänsiňiz. Indi şul aýdymyň sözüni ýazan şahyr kim? Älim Goşor diýen aýdymyň sözleri haýta şahyryň döredijiňe degişli. Jogaplarını alayım. Bolýar jogaplar bilen tanış edýäs. Birinji jogap Mehmet Seyidiv, ikinci Atamurat Atabayev, üçüncü Arap Gurbanow, dördüncü Anneberdi Ağabayev. Dörtten jogap Mehmet Seyidiv, Atamurat Atabayev, Arap Gurbanow, Anneberdi Ağabayev. Anneberdi Ağabayev. Anneberdi Ağabayev. Şu jogapda galýaňyzmy? Hawa. Bolýar, jogap kabul edýär. Sonda mehriban tomoshaçylar, Arnaberdi Ağabayew diýip Batyr Şahlaryw jogap berýär. Jogap dogry. Berekelle, elbetde jogap dogry. Dogrudan Arnaberdi Ağabayewiň sözlerine döredilen Älim Goşor diýen aýdym. Inniki owady sowalmy tirkişde degişli aýdymyň ady Gitmesen. Ol aýdyma bilýänsiňiz. Gitmemenim. Şol aýdym. Aýdymyň Çalan kim? sady kompozitori, haýsy kompozitor. Aýdymyň sadyny döreden kompozitor kim? Jogaplar alýasmy? Jogaplar alaýyn. 4 fan jogap, türküş jogaplar bilen tanış edýäs. Birinji jogap Çary Kuliýew, ikinji Nur Hal Mehmedow, üçüncü Çar Nurimov, dördüncü Bayram Hudaýnazarow. 4 fan jogap Çary Kuliýew, Nur Hal Mehmedow, Çar Nurimov, Bayram Hudaýnazarow. Indi kompozitorlaryň dörejiligi barada içkin pikirlenseňiz, şul aýdymyň sady haýsy kompozitoriň dörejiligi degişdigini anyk jogabyň üstünden baryp bilýäňiz. 4 fan jogap Çary Kuliýew, Nur Hal Mehmedow, Çar Nurimov, Bayram Hudaýnazarow. Bolýar. Jogap kabul edip alýas. Mehriban ýyleşik hormatly tomoshaçylar, Çary Nurimov diýip türküş bäşi jogap berýär. Jogap dogry. Berekelle, elbetde jogap dogry. Dogrudan da Çary Nurimowyň sadyna döredilen Gitmesen diýen aýdym. Indi mehriban ýyleşik hormatly tomoshaçylar, görüşimiz ýaly owady sowallar sahypamyzdan tamamlanyp, ýani gepleşigimiziň ikinji şertini Batyr Şahlaryw oğudan aýdym ýerine ýetirdi. Indi gepleşigimizi türküş siziň ýerine ýetirjek aýdymyz bilen dowam edeli. Batyr bilen bizem diňläli, aýdymsa söýjülerimiz hem diňlesinler, diň jalsynlar. Başlasın.
bildim min seni Vadan dey vefa var mı senin Neneden köp yaktın uğrunda meni Vadan dey vefa var mı senin Nemeden köp yaktın uğrunda meni Vadan dey vefa var mı senin Deyip ayıttım sen verdin elin Yadına düşemi hoşlaştık gülüm İyide kalbinin mehriban yarım Vadan dey vefa var mı senin İyide kalbinin mehriban yarım Vadan dey vefa var mı senin Sözün dinlesin Oy özüme yigitlere Mende köymezin Ey sendek gözül kıydı asla görmedim Vadan ey vefa var mı senin Ey sendek gözül kıydı asla görmedim Vadan ey vefa var mı senin Sen verdin gelin Yadına düşeni hoşlaştık gülüm İyide kalbinin mehriban yarım Vadan dey vefa var mı senin İyide kalbinin mehriban yarım Vadan dey vefa var mı senin Vadan dey vefa var mı senin Vadan dey vefa var mı senin Ene mehriban eýleşler, hormatly tomoshaçylar. Görüşme diýer gepleşigimiň bu şertinde Türkiş bäşi fungerini ýetirmeginde owadan aýdym dinlediňiz. Türkiş köp sag bolsun aýdýas. Owadyň hazam belentleri ýanglansyn. Indi Türkiş Batyr gepleşigimizde ahyrky şertimiz arkaly dowam edýäs. Gepleşigimiziň ahyrky şerti saýlanan aýdymlar diýip atlandyryl. Batyr Türkiş saýlanan aýdymlar şertimizde aýdym dinlemekde SMS ýollan aýdym söýjülerimiziň aýdymlarynyň sany ba elimizde. Häzir biz siziň her ýerinde 5 aýdym hödürleýäs. Şolaryň içinden her ýerinde bir aýdym saýlamaly. Ondan soňra şol aýdym dinlemekde SMS ýollan iletişimiziň sanyny girip beredik görer hem de olaryň atlary bilen iletişimi tanıştyrar. Şertimiz düşnükli. Onu birinji aýdymlar size hödürleýäs Batyr aýdymlaryň atlary bilen ünsü tanış bolun. Birinji aýdym Geyme Garany. İkinci Mecnun eyledi. Üçüncü Älim goşar. Dördüncü Nary meni. Beşincim Gözlerin. Aýtaýdym saýlaýan. Geyme Garany. Geyme Garany aýdym saýlaýan. Elbetde has köp aýdym dinlemek isläp SMS ýolan iletişimiziň aýdymlarynyň sany sizem Geyme Garany aýdym saýlaýanyz bolýar. Ol aýdym saýlaýas. Indi Türkiş size hödürleýäs 5 sany aýdym şolaryň içinden sizem bir aýdym saýlaýanyz. Birinji Türkmen halk aýdymy gürjüniň. İkinji Altyň meri. Üçüncü Şemşat. Dördüncü Garagöz gelin. Beşincim Aýbibi. Şemşat saýlap bolay. Şemşat aýdym saýlaýanyz bolýar. Onu bir de mol aýdym saýlap alýas. Indi şul aýdymlar dinlemek isläp SMS ýolan iletişimiziň sanyny girip teredik görýäs hem de olaryň atlary bilen iletişimini tanıştyrýar.
Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Aýna Amanowa şol aýdymlary dinlemek isläp gepleşigimizde SMS-lerini ýollapdyr. Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäheriniň ýaşaýjysy Enes Şyhyba ýörütip maşgala agdalar üçin şol aýdymlara SMS-lerini ýollapdyr. Lebap welaýatynyň şäherji etrafyndan Enes Şakirjanowa Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäheriniň ýaşaýjysy Meret Kılıç Durduýew Aşgabat şäherinden Tagan Nurul Şarif öz maşgala agdalar üçin şol aýdymlara öz SMS-lerini ýollapdyr. Ahly welaýatyndan Maýa Babaýewanyň maşgalasy SMS-lerini ýollapdyr. Mar welaýatynyň Murgab etrafyndan Hatice Şagyly bolan maşgala agdalar üçin şol aýdymlary dinlemek isläp SMS-lerini ýollapdyr. Daşugy welaýatynyň ýaşaýjysy Aýgözül Gutliýew, Lebap welaýatynyň ýaşaýjysy Suray Jumaniýadowa maşgala agdalar üçin şol aýdymlary dinlemek isläp gepleşigimizde SMS-lerini ýollapdyr. Onup aýdym dinlemek isläp SMS ýollan iletişimden islegler haýyşlary boýunça Batyr Şalarowa geýme garanyň aýdymy ýerine ýetirýär. Tirgiş bäşigim hem Şemşat diýen aýdymy ýerine ýetirýär. Onu mehriban tomoşaçylar dinleň, diýin zalyň lezzet alyn.
Koydun yüreğimde armanlar şimşar Kirpiğin ok bolup bağrımı deşti Şirin canım sana kurbanlar şimşar Kirpiğin ok bolup bağrımı deşti Şirin canım sana kurbanlar şimşar Yardan yaralı şimşar Dağın maralı şimşar Kaygılı güldürün yaş Halın koralı şimşar Yardan yaralı şimşar Dağın maralı şimşar Kaygılı güldürün yaş Halın koralı şimşar Değil edip güllü işre gidersin Fikin basıp kara gülüm tüdürsin Mündürlüğüne bilin bağrım ilersin Şirin canım sana kurbanlar şimşar Mündürlüğüne bilin bağrım dilersin Şirin canım sana kurbanlar şimşar Yardım yaralı şimşar Dağın maralı şimşar Kaygılı güldürün yaş Halın foralı şimşar Yardım yaralı şimşar Dağın maralı şimşar Kaygılı güldürün yaş Halın foralı şimşar Boyların direktir, dillerin ince Kamatın baharda açılan gonşa Zatını tinladım, görmedim finçe Şirin canım sana kurbanlar şimşar Zatını tinladım, görmedim finçe Şirin canım sana kurbanlar şimşar Yardım yaralı şimşar Dağın maralı şimşar Kaygılı güldürün yaş Halın koralı şimşar Yardım yaralı şimşar Dağın maralı şimşar Kaygılı güldürün yaş Halın koralı şimşar Kaygılı güldürün yaş Halın koralı şimşar Halın koralı şimşar Halın koralı şimşar Ene mehrbany ýeşler hormatly tamaşaçylar, Türkmen wasile ýylmynda owaly sahnat gepleşigimiziň bugünkü sanyny Zeki Naýdym şeýitdenmiz Batyr Şalarowyň hemde Türkiş bäşiň ýerine ýetirmeginde bir näçe aýdymlar diňlediňiz. Batyr Türkiş gepleşigimizde gelip gatnaşanyňyz üçin, ýerine ýetirip beren odan aýdymlaryňyz üçin köp sag bolsun. Aýdýas taýýarlan şertlemede başardyňyzdan, bildiňizden jogaplandyrma başardyňyz. Biz edilmeden bu dörejülük äliminde de üstünlükleriň ýaran bolmagyny arzulaýas. Gepleşigimiziň ahyrynda da arzuwlaryňyzy ýyleşimde ýetiräýik. Biz ýaşlara şeýle mümkinçilikleri öwredip berýän sunuň otymyzyň hak gowanlary, mähriban arkadaşymyzyň jan sag başydyk tutýan tutumly işleri elmi damara wat bolsun. Sag bolun, Batyr. Biz ýaşlara toý bayramlarda, şular ýaly ajaýyp sahnalarda çykyş etmäge mümkinçilik öwredip berýän mähriban arkadaşymyza tüýs ýüregimizden sag bolsun diýär. Gahrman arkadaşymyzyň jan sag bolsun, başydyk bolsun. İl yurt bähwitli tutjan tutumly işleri elmi dama rawaz alsyn. Muhammed Oraz, eger mümkin bolsa Batyr bilen toy bayramlarymyzda ýerine ýetirilýän Türkmeniň milli aýdym küçdep aýdym bilen gepleşigimiziň şu gedek sanyny jemläýeli. Bolýap, elbetde olap hasym gowalar küçdep aýdymy toýlaryň, bayramlaryň bezegi ýurdumyzda da toýlarda, bayramlarda toýlaryň soňuny, ahyryny ýerine ýetirilýän odan bir milli aýdymlamyň biri. Onu näme şol aýdymy ýerine ýetirseňiz, şol aýdym bilen gepleşigimiň bugünkü sanyny jemlär. Mehman ýeşler, hormatly tamaşaçylar, owaly sahnaty gepleşigimiň bugünkü sanyny onda Batyr Şalarowyň hemde Türkiş bäşiň ýerine ýetirmeginde küçdep aýdym bilen gepleşigimiň bugünkü sanyny geçirip gutarýar. Gepleşigimiň ahyryna bolsa bize
aýdym aýtmakda, şygyr ýazmakda, saz çalmakda, umuman ähli babatda nusxoluk mektep bolup duran türkmen halkymyzy aýdyň ýollarda rowşan geljege tarap alyp barýan gahrman arkadamyzy tüýsüremizden alkyşlanmadydy. Gahrman arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işleri elmydama rowaz alsyn. Siziň her biriňiziň maşgul olaklaryňyzda çağa gülküleri, ene huwdulary, türkmen, aýdym sazlary hemişe ýanglanyp dursun. Onun näme gepleşmeden enlik sanyna türkmen wada çyle ilminde görüşýänçek, hoş, sag bolun. Ay ilahomine ilahomine ay bugün Türkmen ilim doyduk ya doylar mutlu olsun ay ilahomine ilahomine ay yalle yalle zanım zanalle ay zanar sana ya yaray bin kurban alle dağ başına yerin zifine minime yerin bir yıl garap bakaysam jönürüm yürüm dağ başına yerin zifine minime yerin bir yıl garap bakaysam jönürüm yürüm dağda yeri olur mu ye güne yüzüme solar mı dağda yeri olur mu ye gülür yüzüm solar mı oldu olur hor yürüğü onu yaşadım olur mu ye onu şüphe olur mu ay yalle yalle zanım zanalle ay zanar sana ya yaray bin kurban alle Ay aydınlar hoş geceler, yar uzak ey boş geceler. Yarım Allah benim önde, vaharam da şizim. Ay aydınlar hoş geceler, yar uzak ey boş geceler. Yarım Allah benim önde, vaharam da şizim. Ay yalle yalle zanım zanalle ay yalle yalle zanım zanalle Kış defin